TikTok platformasının en yaşacık yılları Osmancan bugün yetivesi men yanmayın. Dostlar, Osmancan tanıyansınız. Tek Osmancan 4 yaşında Osman. Dinle de men ne yaşında sen ayçulara? 3 yaşında. Ve ana 4 Osmancan kâvır çıkar adamlar gurulayan o antevon ne meçek kolyan dip yazyanızda. Bakın 4 yaşında tek çağı. Şu 4 yaşında karamazlıktan bir hemme adamın havusu var. Bir özü ılgaya yapışça hemme yılları bilen görüş nesip bolsa öňde galan zady birazajyk ularsa hemmeňe bir gerekli adamdan biri bolup geçer. Osmancan şoň üçin hemmeňiz gollalyň şagadyk hemmeňiz goşmalyň gollalyň siziň esasy şu adama güç berýän zat siziň gollaňyzdyr dostlar seret tattam gollan diýdi ay oýnamana taby. Şoň üçin Osmanjan hemme jamy gollaýar siziň gollaňyzyň netijesini özüňiz ýetip bolsa görersiň. Udaş.